Qadirli vatandaşlar. Men Murat Qurbanov, DBT liderinin biri. Men şu video çıkışımda sizi Türkmenistan'daki geçecek 20 sentyabrda meclisin yığınağına ve şu yerde, şu yığınakta proyekt konstitutsiyasını berkitmek boyunca şuna karşı protesta çağırıyor. O demek ne? Biz size DBT ştabı size şu protesta gelmenizi xahiş ediyor. 20 sentyabrda saat 10'dan 18'e Türkmenistan'ın vakti bilen biz size protesta çağırıyor. Hem vilayetlerde Türkmenistan'ın hem şehirlerine, hem küçük şehirlerine, hem ovalarına siz gayret edip çıkın da özünüz hekiminin önüne barın. Şu yerde sizin şu 20 sentyabrda geçirilecek meclisin yankı rişenyalarına karşı demenizi xahiş ediyor. Şu yerde siz öz teklifinizi verin. Biz referandum, şu mesele boyunca referandum geçiresimiz geliyor. Şu proyekt konstitusiya biz ırza değil. Onun için referandum geçirmeli ve şunu halkın arasına maslahatlaşıp referandumda tasdiklamalı deyip şu meseleni koyuyorsunuz. Biz onun lozunglarını size iyi veririz. Neyme esasında şunu ediye, neyme talep etmelerini. Esası maksat şu meclisteki yani berkidilmek proyekt konstitusiyasını referandum esasında kesitlemeli ve onu yani fevral ayının ahirlerine geçirmeli. Şu esas mesele olup durur. Ondan başka da biz size xahiş ediyor şunu iş taşlayışını geçirin. Bütün Türkmenistan'ın hem yerlerine siz bankta işleyen, mağdiyenin bukanı olun, siz yankı hükümet idaresinde işleyen, siz polis olun, siz MNB olun, siz yöne işsiz olun, tapa diyor, işler taşlar, zabastov etmeler şovunu. Hükümeti, yankı prezidente, yankı diktatora görkezmeli, hem adam şuna karşı, sebebi şu maslahattan son, şu meclisten son, bu Türkmenistan'ı politika uğrundan, iqtisadi örtün qoğu elini alıyor. Şondan son bu devlete Türkmenistan deymelerle Berdimukistan deymeli. Şunun için ol bir giyin ulu mesele onu dine Türkmen halkımız referandumun üstünden çözüp bilir. Şunun için biz Türkmenistan halkımızı bar adamlarını içinde daşınla işleyen, işlemeyen, hükümet işini işleyen, opozisyoner, lider, blogger, dissident, kim olay, Türkmen raydı olsan, Türkmen rayına kömek eden adamlar olsa, raydı olmasa da, Türk kardeşlerimiz, ya beyleki vatandaşlarımız, ya beyleki yankı doğun kardeşlerimiz, Rusyan rayeti olan, Amerikan rayeti olan, hemmemiz Türkmen vakti bilen 10'dan 18'e çelli bütün dünya protestine çıkın. Siz miting edin, siz acılaşını piket edin, siz yankı marş edin, yöre, tapav diyor, yönep özünüz bildirin. Biz yine ştab kuryaz, devlete çağırdığımızda, ştab, organizasyonu ştab kuryaz, mitingi, onu her kim koşulup bilir, organizatör hükmünler. Partiyan liderleri, yönü adamlar, aktivli adamlar koşulup bilir. Esası şart arası, niyetin arası olmalı. Şol esası şart. Yeni olarak xahiş ediyen qadirli vatandaşlar Türkmenistan'daki şu vakt geliyem biz öz azadlığımızı eline almalı. Her adam kanun esasına öz azadlığını eline almalı. O demek ne? Şu protesta çıkmanın hakkınız var. Bütün vilayetlerde, bütün şehirlerde, bütün küçük ovalarda yaşasanız hakkınız var. İyi işlerinizde durun. Şunu bir ulaylık almayanız. Ondaşına da bu hükümet size tölüm şunu. Bir gün siz şu işini taşlan da şu protesta koşulun. Hiç tahttan korkmayın. Ol bizi yekölünde çıkan son ya bir 5 adam, 10 adam çıkan son bunlar hemen beşikte üstüne öyle. Halk çıkanla bunlar hiç kim yanına gelebilmez. Sebebi bunun güçlerim yetmiyor. Şu bizim birinci protestimiz biz başlayar ve şu protestler devam eder. Yılın sonuna nesip olsa şu diktat rejimi mirnin sposobun yani uruş etmeyen halk kalıp biz çalışır. O çalışmalar konstitusyon esasına bolup geçer. Ona bizim doğal ihtiyarımız var. Teyze çeldi bu tarafta teyzeyle adaletlik toyumuz verirler.
Yani konvertasyony, bantda durmagy, aýryk zatlar ýadynızdan çıkarın. Inni döwlet halk üçin işler. Halk döwlet üçin işlemez. Döwlet diýende bir adam behili üçin ýa. Inni şu döwletde işleyen hemme adam gulýaly halk üçin işler. Biz täze Türkmenistan gurur, täze döwlet gurur. Onun üçin şu birinji adım Türkmenistanyň içinde biz sizi şu protesta çıkmaňyzy haýyş edýär. On ul formatlary bar. Biz olaram indiki videolarymyzda düşündürýär. Şoň üçin biz öňüne wagt goýýar. Bizim 40 günden gowrak günlerimiz var. Her gün yani video, audio çıkışlarımızda şu zatları size düşündürürüz. Hiç zattan korkma. Bizim arkamızda konstitusiya dur. Konstitusiýany her adam syýlamaly. Eger de bu konstitusiýany syýlamasa, onda bu döwlet däl. Näme siz erti tamoşnada naloglar berýäňiz, näme siz suwda çağrılıp, suwda basylýaňyz, näme siz bir edara barsaňyz, size ruhsat berýän sebäbi konstitusiýany okudýar, kanuny okudýar. Diýmek konstitusiýa kanun işlän. Ýöne ol hemme konstitusiýanyň maddalary işlän. O bizim ihtiýarymyň maddalary işlän okdy, hökümetiniňki hemme ýerde işläpdi. Diýmek, bu ýerde biz öz konstitusiýa hukuklaryny elimize almaly. Sebäbi olur alýar. Hökümete bir zat ýetirilen bolsa, ýetirilmek bolsa, olur derrew sizin ýa-da öz hukuklaryny alýarlar. Biz bolsa hiç zat diýmän soň, bizim hukuklarymyzy biz talap etmesek başga talap etjek ýok. Onun üçin bizim hukuk talabymyz manifestasiýa, protest we iş taşlaýyş. 25-den täwirden saat 10-dan 18:50 bütün dünýä sizi bollar, adyrly watandaşlar şu protesta çykyn we şu protestlary biz başlar, netip bolsa täze bolman bu täze çenli biz bu torusda hemme özleşikleri geçirer. Ondan başlap biz täze döwlet gurur, hiç şeýle hawas bolmaz, hiç şeýle ýa-da Siriýa diýip gorkaýar bolmaz. Bir topar adamlar agzyny doldurup, ýa-da MNB'de işleýänler biz parahatlyk isýär, bizim parahatlyk isýär. Ýöne parahatlyk we hakyky durmuş isýär. Senin o beýleki korrupsiýon döwletli durmuşyňyzy işlemdok. Biz parahatçylyk diýip garaşyp ezdiňiz bilenni. Indi bu tor değil. Stop. Bize indi parahatçylyk gerek, onu biz ýitirmek. Bize indi parahatçylygyň daşyndan bir durmuş gerek. Bir adamyň bir elementarny durmuşlary gerek. Onun üçin indiki oçurtlar, bankamatyň öňlerinde, ýa-ni produktlar, hemme zat ýadyňyzdan çykyp gider. Sebäbi rezerwny fond bolar. Ýa-ni produktowy rezerwny fond. Bir ýerde harit ýa önümler ýa-da produktlar ýetmese muhtere hökümet bolar. O hökümetiň birinji borjy şol. Şoň üçin biz nesip bolsa täze hökümet gurar, demokratik adam üçin hyzmat edýän hökümet gurar. Şu uğurda da birinji adım Türkmenistan'ın içine şu birinji protestimizde goýulan. Onun köp formaları var goýulamak. Biz gelecekki videolarymyzda düşündürüz. Şu prinsipial videomuzda, esas videomuzda biz hemme adamlar çağırýar. Türkmenistan'ın içine, daşynna hemme adamlar çağırýar. Türkmenistan'ın içine geçecek miting, protesti goýulmaly. Hemmemiz ve goýuly berip, şonuň ruhlaryny aldyryp, şolu kömek etmeli. Menin ýaňy üçin taňaýakatyn biz DBT'nin ştaby bilen şu mesele geldik. Inni Türkmenistanyň içinde işleri aktivne başlap, netip bolsa bizim aktivistlerimiz içinde size kömek eder. Biz öňe gider. Inni bu zatlary bir kanun zatları ýatyryp, hemme zat kanun esasında. Biz kanun esasında döwleti durundurmak isleýär. Şu bir kanun bolup geçen zatlar adamlarymyzy eziýär, gyrýar ve mümkünçilik ve şert bermek. Şoň üçin bizim maksadymyz parahatlyk ve kanunçylyk. Başka maksat yok. O bir topar MNB'ni çağırıp bir bolmajak zatlar gürüňür, öýler halk düşmanı bolupdy. Şoň üçin polis işleri, MNB işleri bu özgörlükler iýdi gider ve iýine gaýtmaz. Häzir küňüne öz uğrumuzy kesitler. Halka derseňiz bular 3-4 aydan ardaýa üstüňde şöyle jogap bermeli bolsaňyz. Sebäbi çalışmak tuturlar ve geçer. Sağ olun, taňaýakatyn size köp üstünlük arzu edýän.
Türkmenistan'ın içindeki raýatlarymyza gaýrat edin. Özgürlükler yetip gelýär. Nesip bolsa telle çelli utar ve azatlyk toýuny bellärs içinde. Barine üýşüp daşından içinden. Sağ olun. Taňa ýakyn.